Türkmenistanlyň garaşsyz jurnalist adam hukuklary boýunça halkara Martin Ennals bayragynyň 2021-nji ýyldaky finalçysy Sultan Achilowa Türkmenistanyň prezidentine video arkaly ýüzlenip, raýatlaryň ýüzbe-ýüz bolýan meseleleri we kynçylyklary barada çykyş etdi. 70 ýaşly jurnalist Achilowanyň video ýüzlenmesi 18 fevralda Türkmenistanyň Kronik näşriniň YouTube saýtynda çap boldy. Sultan Achilowa video ýüzlenmesinde hususan da 2010-njy ýylda jaýlary ýumrulan raýatlara öwesine berilen Aşgabatyň Paraxtedi etrapçysyndaky kwartiralarda iň zerur Sultanda ýyladys ýaly amatlyklaryň berjay edilmeýändigine, yerli degişli idaralaryň hem muňa çäre görmeýändigine üns çekýär. Bizim ýyladys sistemalarymyz işlemýär. Bizim görýän görülerimizden şäher etrap häkimlikleri, jetler, öý upravleniýalary, hatda etrap prokuraturady hem habarly. Achilowa etrapçydaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň suw turwalarynyň ýarylyp, ýerdeminleriň hem suwdan dolýandygyny, çyg çeken otoglaryň suwuglarynyň hem gaçjandygyny anyktap, muňa delil hukmynda suwuglary çataçan diwarlary görkezýär. Bu ýagdaýlaryň sowuk gowa şertlerinde hususan hem gartaşan adamlara, ýaş çağly maskalalara köp kynçylyk döredýändigi hem bellenilýär. Biz garrylar, ýaş çağlar dine sowukdan horlanyp, hälisinde kesellep, alyan uzypsyz pendiýalarymyz där-dermanymyza hem ýetmeýär. Sultan Achilowa ýaşaýjylaryň öz meseleleri boýunça döwlet idaralaryna Sultanda prokuratura ýüz tutup ýazan köpçülikleriň ardalarynyň hem jogapsyz galdyrylýandygyny anyktaýar. Garaşsyz jurnalist Achilowa prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwlet mediasyndaky atçapýan, balyk tutýan, uloglar sürýän, saz-salyp aýdymaýan görnüşleri reportajlaryna hem üns çekip, bularyň deregine ýurt baş tutananyň raýatlaryň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary bilen gyzyklanmalydygyny aýdýar. Sen hemişe meniň aladam halkym bolar diýdiň. Emma sen halkyň aladam edin ok. Seniň baraladan özüňi öwdürmek. Sultan Achilowa prezidentiň adyna 7 kat ýollandygyny, emma merkezi poçtadaky resmiýetleriň ýüze çykdy diýilen näsazlyklar sebäpli jurnalistiň hatlarynyň ýollanmandygyny öňe sürendiklerini hem sözüne goşýar. Merkezi poçtanyň sortlaýjy maşyny seniň hatlaryny çeýnäpdir diýip maňa jogap berdi. Achilowa her ýyl millionlarça düp nahal waglaryny oturtmak boýunça döwlet büdjetinden köp sany çykdyjylaryň edilýändigini, emma bu waglaryň soňu bilen iýdegsiz gurulýandygyny hem belleýär. Şeýle de videoda pensionerlere berilen pensiýa haklarynyň ýurdun bazarlarynda bahalaryň dowamly gymmatlamagynyň arasynda gün güzerany aýlamaga ýetmeýändigi hem nyktalyp geçilýär. Sultan Achilowa hökümet maslahatlarynda ýyldan ýyla galla paxta planynyň doly ýerine ýetirilýändigi barada hasabatlaryň berilmegine garamazdan iş ýüzünde paxta ýagy uňal haritlaryň ýitigitçiliginyň saklanyp galýandygyny aýdýar. Ilat ýag üçin, un üçin, çörek üçin hergerdan unda. Achilowa daşary ýurtlarda türkmen häkimetleriniň ilatyň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklaryny aradan aýyrmakda ýeterlik tagala etmeýändigine nägililik bildirip, şeýle de prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimetden çekilmegini talap edip geçirilen protest çärelerine hem üns çekip, wezipe borçlaryny ýerine ýetirip bilmeýän bolsa, onda prezidentiň wezipesinden gitmek baradaky çağrışlary goşulýandygyny hem aýtdy. Ha, bizim şu protestlere koşup, senin işi oňarmaýan bolsaň, işden çekilmegi talap etdi. Ol Berdimuhammedowyň 2007-nji ýylda prezidentligi dalaş eden pursady adamlaryň Sowet döwründe amanat kassalarynda ýitiren pullaryny gaýtaryp bermek ýaly beren wagdalaryny hem häzir küneçelini berjay etmeýändigini belledi. Azatlyk radiosy hem ýokurda beýan edilen ýagdaýlar dogrusynda adamlaryň gündelik ýüzbe-ýüz bolýan meseleleri barada ýyldan ýyla dowamly maglumatlary berip gelýär. Sultan Achilowa ense ýylyň dowamynda Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy bilen hyzmatdaşlyk etdi we dinleýijilere Türkmenistanyň resmi habar beriş serişdelerinden tapawutlanýan alternativ maglumatlary obyektiv görnüşde berdi. Ol alyp baran jurnalistika işi bilen baglylykda Türkmenistanda ense meňzek turly gysyşlara we hüjümlere tezewar boldy. Türkmenistan halkary guramalarynyň hasabatlarynda metbuat azatlygy boýunça ýyllar boýy dünýäde iň ýaramaz derejede